بسم الله الرحمن الرحيم. İzin anı doğan, sen bilmeli olurun şu. Allah Teala nemeden çirim şu adeti mahanegini koyuptur. Qaidegi diliye, periyot diliye, nefas diliye, çağı dünya gelenden sonra geliyen zaten nefas diliye, ondan daşkari berde zinanın bir adeti oluyor, periyot diliye, nemedik koyuptur şun Allah Teala insanın zatına, zinanada. 7.000 yıl, 8.000 yıl tarihi aktar yaha bir adet diyen görürün, periyot diyen görürün. Allah Teala Hazreti Adem'i kumdan yarattı ya. Ondan sonra Hazreti Adem'in çep kafargasından Hazreti Havva'nı yarattı ya. Ondan sonra ikiniz bir erheley oldunuz, birbirinize sekinet boldunuz, cennette yaşa verin diye Allah Teala. Ve kula minha ragadan haythu şi'tuma ve la taqraba hadihi şecerete fetekuna minel zalimin. Ey Havva ve Adem erheley ikiniz aytyanıptır Allah Teala. Cennetten näme iseniz iyi verin. Ne forum yaşasanız yaşa verin. Ragadan haythu şi'tuma. Hiçbir elinize kakçak yok, tavuğunuza tokcayacak yok. Emma ve la taqraba hadihi şecere. Emma şu cennette bir buğday diyen bir bağ vardır. Cennetin beter bereketli olan son şahalarda olakan olmalı. Cennetteki buğdaylardan Hazreti Cibrail, Hazreti Adem'i yere gelenine getiriptir. Takriben her qaysı maşatqağın yanmıştık şomuğa. Ondan çürüyüm, her hoşada da 100 tane ya 1000 tane olacak bolsa ona bir bağ gerek bolýar. Bunyalyk buğdaylar yaramıyor ona. Bunyalyk hoşalar yaramıyor. Ve la taqraba hadihi şecerete fetekuna minel zalimin. Şu bağa yanaşmaň dipdir Allah Teala. O ham şatada şeytan varıptır da, şeytan vasvasa edipdir. Hazreti Havva'n yana varıptır. Şu bağı iyi mi diýip ýanyň Allah'tan men aýdaýyn size dipdir. Şeytan aleyhillana. İnsanın awal düşmanı Hazreti Adem yaradylanna näme diýdi? Allah Teala şeytana aýdypdyr, şuna bir eňil dipdir, bir tekrim üçin bir secde dipdir. Bir salam berdiň hesap bolar diýenni etmändir da, zaňar betbaq. Şu taada tekabbür edip qasam içipdi, düşmana qasam horda bolupdyr. Sonra bir siri zatlar bilen cennete girip barıp Hazreti Havva'n gulagyna okuýaty hanne. Näme diýýaty? Ey Havva dipdir. Men size nasihat diýýän, şu bağdan iýmeklip Hudaý Taala aýtdy, cennette hemişe ýaşatjak gäwelli. Iýdiňiz hemişe cennette ýaşaýaňyz dipdir. Şeýdi bu waswasa edipdir. O ham Hazreti Havva iýipdir, zat bolmandyr. O ham adam sana waswasa etmäne durpdurmaga zat bolmady ki dipdir. Iýdi we dipdir, cennette hemişe ýaşaýlyp. O ham şatada bağdan iýjek bolýan Hazreti Havva bağ diýdik omuga. Näme her gaýsy däňesi maşatqawn ýaly bolsa olakan bolýar. Şatada buğday aljak bolup başyna şatırdadyp diýipdir şoň şahasyny. O ham Allah Taala aýdypdyr, ey Havva dipdir, men büýrümden çykdyň dipdir. Mu'teberterin kitapda wa haşy görüň, El-Behrur Raýiq diýen Hanefi mezhepde mu'teberterin fiqh Hanefiň gurulugyny aýtdy. La udmiyannaki kema admaytiha. Sen çykmaly bağa çykýan sen. Büýrükden çykakamda iýjek bolup başyna şahandy uýan ondan bir şiiri döktürýän. Sen kıyamata çelim yere iýberemden sonra kıyamata çeli. Tamam senden önü ve sen kıyızlara ders olsun. Şulan enesi birci yanlış sebeple cennetten çıktı. Indi hemme heleyler zindigisin haramıgısını aylasalar nezire olar deyip şuna ders olsun deyip vakt var senden bir miktar hurizi ettirmeli olar neftir Allah Teala. La udmiyenneki kema admaytiha. La udmiyenneki kema admaytiha. Sen bağı näme deyip çıkyan bağın gısında näme işin ma deyiptir Allah Teala. Näme işin ma yığmallada diýakamda onu şiiresini döktürýän. Seninle bir adet koyun. Kıyamata çelim bir adeti tebii olup dursun. Täki sen gyýyzlaň bilsin dipdir kıyamata çelim. Awal enesi şola ýalňyşdy. Adam sana da waswas etdi. Şu sebeple cennetten çykdy. Indi giýji günni daňyny haram bilen atrakamda günni haram bilen ýaşarýan adam. Günni haram bilen ýaşarakamda daňyny haram bilen atrýan adam hiç mi oda cennet görüp bilmerýän şoňa ders bolsun diýip goýupdy. Behdaşdy gysmatdan ne pezeşki gysmatdan ne peýdasy bar ahym. Hudaý Taala zinanan gewresinde çağa terbiyet bolmaly bolupdyr. Ondan şim Allah Taala zinany iýitçiýe, şu iýitçisinden bir miktar şu rahimine zahira bolýar. Eger çağa galsa, şondan istifade edakamda iýermeli bolýar. Görýänlersiňiz, zinany oglan galandan sonra adet görýän näzir. Näme diýip Allah Taala bedeniň şu gewresinde bir miktar şu mawatda gazaýdan zahira edakamda goýýar. O ham her çağa qalsa iýermeli. Çağa qalmadymy? Şu aşgallar dewrekdaşyndaky hafalar bilen tagzyýasy, derasyň şu çağaň tagzyýasy daşary gaýtmaly bolupdyr. Bir mowgada şo bolmadyk bolsa, rehem täzelenipdi da zol arasalandy iýiçkiň wesilesi bilen. Şo bolmadyk bolsa nagadar saratana mubtala boljak diýip ulamaýy danışmanda İslamiýet pezeşikli şey diýip aýdýar, ey musulman.
İkilenci gurrun. Nämeden çirim musulmanyň zindigisinde çörek goýulupdyr. Nämeden çirim Allah Taala tamam insan bolsun, ýeriň üzünde ýaşandan soňra baýat çörek iýmeli. Buğday iýmedik suratyna arfa çörek bir zat bilen tagziýe etjek bolsa, oň ömürde uzak gitmeýär. O bir salameti ise kamil bolmaýar. Tagziýesi bir tekmil ýerine ýetmeýär. Baýat buğday iýmeli edipdir ey musulman dogan. Aňyrdaky gurrunlardan 8000 ýyllaky taryhy aktar oturan gurrunçylar. Musulman adam çi çağa bolsun, çi gyz bolsun, çi erk adam bolsun, zindigisinde kafir musulman ýok. Bilsin nipdir. Şolaň awal ata-babasy, awal eğer heleytdile cennette keyf edip ýaşawatydylar. İmella baň üstüne çykadylar. İmella zatdan iýdile. Şu İmella zatda buğday bolan soň her bismillah diýip iýişek de bolsa, iýişki diýen zat bedenin kuwatyna sebäp bolýar. Men iýişmesem şurada gurrun berip bilýärmi? Men iýişmesem gelip namaz okyp bilýärmi? Men iýişmesem ibadet edip bilýärmi? Ibadet edip bilmeýänahym. Iýişkileň başy da şo buğday etip goýupdyr Allah Taala näme diýip? Şon her sıfırana açanda bismillah diýip şo çörek iýsin. Şo çörek ýanyna da ýadyna düşsün. Awal ata-babasy jennetde keyif edip gülüp ýaşap berdi. Bir ýalňyş sebäpli bir zaňar betbaxtyň waswasasyna allandylar. Bir waswasasyna allandylar, birji ýalňyşyp günah etdiler. Hemişeki kıyamata çellim cennetten daşaldylar. Inni ýanky gurrun da omurny haram bilen geçirýän adamlar näzir şoňa barar diýip her sıfırana çakamda özüne tagziýe etjek bolanyny şonu ders alsyn. Ey insan, sen buğday iýiwetýin, defäňden tadawanyňa çellim tagwiyeti imanik sebäp bolsun. Dogur keplemäne sebäp bolsun. Dogur gözlemäne sebäp bolsun. Ýüreňde gawzatlar aýlanmagyna sebäp bolsun. Aýan gawýry gitmeklige sebäp bolsun. Täke awal ata-babaň sen ýalňyşlyk ýalyk sen ýalňyşlyk bolma ders alyp Allah Taala şonuň üçin goýdy diýipdir. 3 ýyl öňçesinde ey musulman dogan şu dyrnak görýäňizmi? Şu dyrnak awal pulakmyşdyk. İnsan cennetde ýaşap bäkä. Tefsir Ruhul Beýanyna da diýip gördüňiz. İnsan awal cennetde ýaşap bäkä, eýne balyk ýalyk ýalfallap ewzip duran mahlukmyşdyk. Ennäme şudur şu dyrnak ýalyk bir awadan zatmyşdyk. Ýanky Hazreti Hawwa adamsyň waswas etmändirmi? Maňa zat bolmady ki diýipdir. Zat bolmasa onda ennämdäki pulaklar döküler diýip Allah Taala şu destur ber. Kullan dökülüpdir. Gözüň alnäki zatlardan edipdir Allah Taala. Awal sen kulli bedeniň şitdi. Her hefta ýetirmäne kesmeli edipdir Allah Taala ösüp duran zat edip goýupdyr. Nämeden şim sen cennetde awal pulak ýalyk ewsüp duran ennämiň maady. Birji ýalňyş sebäpli şeýle kösenniň indi her heftede ediyet bolup sana sataşywaty şo duruşda mikrop bolwaty diýip Allah Taala şondan şim derse de aýtdy diýe. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.